Şu Injil ýa Tawrat ýa ol öýde bar. Häzir güne çenli şu baş Injil hamana şu ýyl sale newede heşt çap bolupdyr diýseň, öten ýylky bilen şu ýylky fark etýär. Zor üýtgetýärler şuny. Näme üýtgetýärler? Musulmanlar muňa jogap berýärler. Öz içindäkiden tutýarlar. Öz içindäkiden pygamberiň, biziň pygamberimiň haklygyny şuňa delil bar. Şolary görüp bar, olar derrew aýyrýarlar. Zor kesip, zor şony hezf etýärler. Molana Rahmetullah Kiranawi Rahmetullah aleyh Hindistanyň ulamalary Hindistanda bir gowga döretdiler şular mesihiler. Fondor diýen biri o bir welwele turupdyr Hindistanda. Musulmanlar bilen men munazara etjek. Her kim geljek bolsa gelasyn diýip. Şol Molana Kiranawi Rahmetullah aleyh Rahmetullah şol şoň öňünde durup şo bilen munazara edip sag maşyn gaçyryp goýberipdir külden. Külden islam piruz bolupdyr şo tada. Her wagtda her zaman şo döreýär ýani. Gerekli ki ulamalar şulardan o näme? Jogap bermeklik gerek. Refi şop etmeklik gerek. Şu wagtda bar hem dikkat etseňiz, mahsus türkmen dilli mesihiyet tebliğ etýärmi? Göremem görene. Jahane şu dünýä ki biz ýaşap ýat, fezai mejazide türkmen dilli Mesihiyeti tebliğ etýärler bar. Mular fakat Mesihiyet tebliğ etýär. Onuň şonluk bilen aýtjak bolýanym, şu zatlar çyndan gaty gerekli zat. Onuň şu wagt şu Injilde Injili kesen şu kun şular şunu çap etýärler. Şunda ajib zat, häzir güne çenli ineme tehrif bolsa da, üýtgetsele de, ha, ýolup, bolup ýamaşan ýazsalar da ýene şunda Pygamberimiziň sypatlary bar şunda. Pygamber aleyhisselamyň sypatlary bar. Sen ne yaparım etdi? Men bir bölüm okuyup benim wagt uzaga çekdi bir mudda. İsa aleyhisselam dilinden ştada İncil-i Yuhanna'da 13. bölüminiň ahyrynda gelipdir. Ey farzandane men diye İsa aleyhisselam, ey meniň oglanlarym. Ki barem besiyar aziz hastid. Çe in lahazat kutahan. Ne kadar kutah zindagi dünya diýipdir. Bezudi bayat şamana bugzarama beremem. Menä goýup sizi gitmeli bolýan. Anga haman torki beseran gowmun ýehud goftem, heme ja bedon bal men haýyt ýaşt. Her ýerde men gözlärsiňiz. Emma mera ne haýyt ýaşt. Men tapmarsyňyz. We ne haýyt tamanes be jaý kimi reben biýaýt. Şu Allah men göňe çekjek diýipdir da. Men gitjek ýerime siz gelip bilmersiňiz diýipdir. İsa aleyhisselam şo wagtda şuny aýdyp goýupdyr öz ýaranlaryna. Soram näme diýýär? Men az pederem derhast kaham kert. Pederem diýeni Gadym dilde Allah Taala atam diýerdimiş çykdy diýe. Eý şu wagt Rab, Rabbyň jemi arbab, sahapkar arbab diýilýär dämi? Diýmeseň gawy, diýseň irady ýok diýilede bar. Hakyky arbab Allah Taala. Hakyky Rab Allah Taala mejazan sahapkary da arbab diýilýär. Gadym zamanda, zaman Mesihe şo zamanlarda Hudaý Taala atam diýerdimiş çykdy diýe. Oşda şuny gelipdir, soňrakyly ýeniň parhyny aňlaman Hudaý Taala İsa Aleyhisselam atasy diýipdir dedi. O zaman şurada inşallah Allah nesip etse, inşallah indi kefte inşallah aýtyp berer.